Görünmeyen düşmanı, goşgu düzüyen öz-özüne dost däli, belki ykbalyndan göwni rast däli, garynnaşmyň, ýa-da daşmyň gulak sal, ýaşmyň sen, aýalmyň ýa-da aksakal, bilmen köp bilmişmiň ýa-da sen ýeser, döredije bökdünç oň ýolun keser, beset oň ýoluny badak atmaňy, görünmän pis bolup habar atmaňy. Ol seni görmese Allah görjekdir. Habardar bol, bir ýerinden urjakdyr. Bilmän çykgalarsyň nirden degçegin, dörediji adam däldir sen deňiň. Hakyň adamsydyr, halkdan arkasy, alkış halkdan tapar bardyr sarpasy. Demmer bahilliňa janyň gynama, dörediýän döz gelir inçe sinaga. Sen salynan sinagyň bir bölejigi, öllür köňlüňdäki möýdirmejigi. Döredije degseň, gözden düşersiň. Öz ýakyn oduňa özüň bişersiň. Böwet bolma oň ýoluna, işine, rahat bolmaz günnüýüňe, düýşüňe, eziyet berme, dinç ber, hapa kalbyňa. Görüplik ýol tapman barar alnyňa. Goşuýnyň awtory we goşuýny okan Oglubek Saparowa oýlap tapysy şahyr. Hoş, sag bolun. Men sizin hemmäňizi gowy görýärdim.